Türkmenistan ila arasında ağır pnevmoniya ýagny öýkün çiýişmesi keseliniň ýaýramagy mewjalýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 10-njy ýylda habar bermegine görä hususan Daşgabatyň ýokunç keseller hastahanasy öýkün çiýişmesi bilen kesellän hastalardan hyryndykyň. Ýurt häkimetleri ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýtmagyny dowam etdirýärler. Daşgabatyň ýokunç keselleri merkeziniň işgärleriniň gizlilik şerti bilen gurrun bermegine görä öýkün çiýişmesiniň mewjalmagyna degişli ýagdaý agyr käbir hastalar ören erbet halda gelýärler. Ölýänler bar. Keselhananyň lokmanlarynyň gurrun bermegine görä düýün Ahal vilayatynyň Bäherden etrabyndan Nohur owasyndan gartaşan adam getirilipdir. Ol agyr dem alýardy. Fluorografiýa etmek kararyna gelindi. Emma agyr ýagdaýdady. Bu rentgen aparatynyň golaýynda jan berdi. Onuň kim bilen kontakty bolandygyny indi anyklaýarlar diýip habarçymyz keselhananyň işgärlerine talgylanyp habar berýär. Lokmanlar häzir tutaşan pnevmoniýanyň COVID-19 keselinden başga zat däldigini hatap edýärler. Lokmanlaryň pikirine görä munyň koronavirusdan başga zatdygy barada hiç kili şüphe ýok. Emma test geçirmäge hem koronavirus barada asla geplemäge ruhsat bermeýärler. Lokmanlar garra adamlary has gorap saklamak, olaryň hiç ýere çykmazlygy barada duýdurýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 10-njy ýylda aýtdy. Aşgabatyň ýokunç keseller merkezinden resmi taýdan kommentariýa alyp bolmady. 10-njy ýylda Azatlyk radiosyna koronavirus bilen Lebap we Daşoğuz vilayatlarynda kesellän adamlar barada ma'lum boldy. Azatlyk radiosynyň Lebap vilayatyndaky saglygy saklaýyş edaralaryndaky çeşmeleriniň maglumatyna görä ýagdaýlaryň birinde yerli köp ugurly keselhanada anesteziolog Lukmanyň şepagat uýasynda COVID-19 tapylypdyr. Ony tutuş maşgalaty bilen şeýlede işde kontakty bolan adamlar we ýaşaýan yerinde käbir goňşulary bilen bilelikde karantina alypdyrlar. Azatlyk radiosyna şepagat uýasynyň ady we bu ýagdaýyň beýleki jekme-jekleri ma'lum boldy. Emma biz olaryň üstüne açmakdan saklanýarys. Çeşmämiz ýanany keseliň Hytaýdan gelen student gyýdan ýokaşan bolmagynyň ähtimallygyny aýdýar. Student gyýdyň ýagdaýy agyr bolup ol operasiýa edilipdir, emma soň ýogulypdyr. Şepagat uýasy anesteziologa ýardym beripdir. Azatlyk radiosyna Daşoğuz vilayatynda COVID-19 keselinden ýogulan bir näçe adam barada ma'lum boldy, emma biz şol maglumatlary beýleki çeşmelerden entek doly tasdiklap bilmedik. Türkmen ýolbaşçylary COVID-19 keseliniň ýurt içinde ýokdugyny aýdýar, halkara guramalary we beýleki ýurtlaryň resmiýetleri koronavirus barada açyk we dogry maglumat bermeň zerurlygyna ünsü çekip bu meselede jogapkärçiligi çagyrýarlar. Men habarda Türkmenistanyň hökümeti özünde COVID-19 bilen bagly ýagdaýlaryň ýokdugyny aýdýar. Ýekejisiniň de aýdyňlyk we hökümetiň hatabat bermegi jemgyýetçilik saglygy saklaýyşyndaky krizisleriň çözgüdüniň zerur bölekleri bolup durýar we hökümetleriň doly hem takyk informasiýa bermek boýunça jogapkärçiligi bar diýip Birleşen Ştatlaryň Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky ilçisi James Gilmore 10-njy ýylda Twitter'de ýazdy. Deep Knowledge toporynyň maglumatyna görä koronavirusdan azatdygyny aýdýan Türkmenistan merkezi Aziýada täze görnüşli koronavirus bilen baglylykda iň howply ýurt bolup durýar. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 keseliniň ýaýramazlygy üçin beren esasy maslahatlarynyň ençemesini berja etmeýär, sosial aralygy saklamak we maska takanyp infeksiýanyň ýaýramagyndan goranmak ýaly rekomendasiýalar Türkmenistanda düýpden ýerine ýetirilmeýär. Türkmen hökümeti ýylada arasynda koronavirus keseline barlyk geçirmek boýunça işleri we olaryň netijeleri barada köpçülige habar bermeýärler. Maý aýynyň ortalarynda Azatlyk habarçylary Aşgabatyň keselhanalaryna vilayatlardan gelip koronavirusa mahsus simptomlar bilen ýüz tutýanlaryň köpelenligini, şeýle-de paýtagtyň gonamçylyklarynda jaýlanýanlaryň gün-günden artýanlygyny habar berdi.